Salam, mähriban ýurtdaşlar. Salam, eziz watandaşlar, hoş geldiňiz hemmäňiz. Ine biz şu ýene-de bir ýaşlar meselesiniň üstünde birazajyk durup geçeleýin hem ýaşlarymyzyň geljegi, olaryň şu sosial media seredişleri, bakışlary, şolar dogrusynda biraz siziň bilen pikir alşalym. Şu öz pikirlerimizi hem bütün Türkmenistan'daki yurdun daşyndaky içindäki watandaşlarymyz bilen paýlaşalym diýip ýene şuň siziň bilen bir araya geldik. Eziz watandaşlar, hoş geldiňiz hemmäňiz. Şu ýaşlaryň öz pikirleri biziň şu 5 ýyldan bäri alyp baryp oturan Gurju Mejlisimiziň Milli Halas etiş komitetiniň hem Halkyň Sesi kanalynyň şu ähli biziň çykyşlarymyza nähili seredýändikleri, şolaryň öz pikirleri, geljekde nähili özleriniň pikirleri bar. Biziň bilen şu ýerde şu gepleşigimiziň üstü bilen watandaşlarymyzyň öz pikirlerini hem alars diýen niýet bilen şuň size şu bir araya geldik-de watandaşlar. Sebäbi şu sosial media seredende bir topar platformalar bar da, TikTok dedi, başga da bir topar nemeler var, YouTube. Türkmenistanyň içinde internetiň ýoklugy üçin türkmen watandaşlarymyz, biziň ildeşlerimiz şu zatlara dolu bir neme derejede seredip, yani öz pikirlerini aýdyp bilemka diýip şu pikirleri biz ortaga atalım diýip siziň bilen ýene bir araya geldik watandaşlar. Sebäbi Türkmenistan şu sosial media seredende şu TikTok diýilen platformasy gaty köp kullanylýarmyka diýip düşünýän men. Şo ýerde watandaşlaryň haýsy nemelere girip köpräk seredýärler ýa-da öz pikirlerini aýdyp bilýärler. Şu pikirleri biz siziň bilen paýlaşalym diýdik watandaşlar. Haýsyňyzda nähili şu arada pikirleriňiz bar bolsa baş üstüne. Hoş geldiňiz ýene bir gezek. Hoş geldiňiz Bahar hanym baş üstüne. Salam yurttaşlar, sevgili ildeşler. Yine biz çağa wagtymyz okulda hiç bilim yok, bilmeýärdik de. Şu goýun nire sürsen şu tarafa gidendir. Ya enatalarymyz hiç zady bilmeýärdiňe namaz oku, öz-özünden bolup gidýär hemme zat diýen düşünje gelýärdiler de. Ondan soň o görelden görüp oturan bizim şu ýoldan ýöreýäs. Mektepde de hiç diňe ors kahramanymyz, nemämiz hiç sadaka giden ýaly gidip gelýän plan tüýsü bir daşar döwlet ýaly bilim ýok. Onun için bizim ýaşymyz, wagtymyz geçti. Indiki ýaşlar bizim eden ýalňyşlygymyz diýsegem bolýar da, ýöne bizim ýalňyşlar ýaly bizim o ýerde günämiz ýok. Täze internet ýok, saat ýok, telewizora baksaňam diňe orça öwýe, kino görseň orça öwýe, mektebe gideninde de bir düzüli neme ýok, bilim ýok. Onun için bizim wagtymyz geçti. Onun için ýurt şeýdip çökdi. Bizde bilim bolmansa öwrenjek zadymyz bolmandan soň bizim hiç watany galdyrmany nemämiz bolmady da, tejribemiz bolmady. Jahil bolduk. Indi ýöne häzir internet bar. Hemme zady öwrenip görüp bilip oturýarys. Ine gepläp oturýarlar ýaşlar üçin, şu ýaşlaryň geljegi üçin. Täze Türkmenistan gurulsun diýip her detaýlaryny ýeke aýdyp geçirip oturýarlar da. Şoň üçin meniň diýjek bolýanym çağlar köpleç kanuny öwrensinler. Öz hakkını talap etmeni öğrensin, internete girsin, ne dinlesinler. Gelecekte täze Türkmenistan diýende nämeler boljak, çağlar üçin, ullar üçin her detaýlary öwrensinler, gözüni açsınlar, jahillikden çyksylar. Ejesi siýasete goşulmadysa her şeylemişmi, ýa-da bilmediyse şeylemişmi, men okumak istersem Russiýa gitsem kan, ýa Türkiýe gitsem kan diýen düşünje bolmasyn. Men şeýle bir bilimli boljak. Men Türkmenistanyň geleceği, Türkmenistan'ı östürmek için men goşandym boljak diýen düşünje bolsunlar. Öwrenmäge, hakkyn talap etmäne, gözleri açyk bolmana öňe ýöresinler de iýde
biz ýaly çökmeseler, en atasy ýaly çökmeseler. Otur koşulma diýen gepe kulak asmasalar, öwrenjek bolmaly. Ya ýurduň nire gitip barýar, çağalaryň öňü ýok, hiç ýyly, geljegi ýok. Şoň üçin hem çağalar gözüni açmaly. Men diýjeklerim şundan ibaret şu wagtça. Sağ ol Bahar hanım. Doğru bellep geçtin. Şu yaşlarımız şu internet doly açık bolan ýagdaýynda biziň ähli çykyşlarymyzy rahat görüp biljekdi. Ýöne Türkmenistanda onu da VPN-iň üstü bilen VPN arkaly köp biziň çykyşlarymyzy dinläp bilen watandaşlarymyzam bar diýip aýtjakdym şu ýerde. Sebäbi Türkmenistanda hiç internet yok. İnternet yok yerde de ötüş bolmaz vatandaşlar. Arslan Bey başyna, hoş geldiniz, size söz bereli. Sağ olun Ayçakan hanım. Sağ olun kardeşler. Esenlikler, ildeşler. Men häzir Bahar hanıma sizi dinler. Näme aklıma geldi? Sizin hazır yaşlarımız için eden aladaňyzy görüp oturunda. Biz ene yaş wagtymyz bizim şeýdip aladamyzy eden bolmady mesela. Bilim diýip, ýa-ni ya internet diýip, ya bizim geleceğimiz, yurdumuz, toprağımız gaz, bizim şunun ýaly bir aladamyzy eden bolmady. Indi men şu taýda ýöri taýda oturunda sizi misal getirip, yaşlarımız häzir telewizionyada bolsun ýa mektepde ýa ýene başga bir ýerlerde baranyňyzda sizin şeýdip aladaňyzy eden hökmet başyndaky oturanlaram ýa mugallimyňyzdyr, bilmedim, direktoriňizdir. Ýokdur. Diňe size, ýa-ni mugallimyňyzam, direktoriňizam kiçi göwüllü bolmaýy maslahat berýändir. Ýa şonu dogry ýol edip görkezýändir. Bize hem şey ettiler. Kiçi göwüllü edip yetiştirdiler. Kiçi göwüllü bolanlar häzir yetim bolup ýörse, diýjek bolýanym, aldanmaň şolaryň, ýa-ni sizin goýa oturan kiçi göwüllük düşünjelerini aldanmaň. Onun ýaly aldaýan adamlar kendir, aksakaly bardyr, märeke müretde ýene nerde. Ondan biýan olup ağzyna garadyp gürleýändirler. Ýa-ni yaşlarymyza bir modern dünýeden hiç zat gücün bermeýändirler. Sin etseňiz şo zatlara yaşlar. Men häzir şeýle bir beğendim kardeşler, sizin aýda oturan zatlaryňyz yaşlarımız üçün ýa-ni aladaňyz zadyňyzy sağ olunlar. Men häzirlikçe şeýlerek jemleýin. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Doğru ine gatgy zatlary biz orta çykaryp halkymyza ýakyn bir dil bilen, sada dil bilen düşündirjek bolýarsa, sebäbi şuň ýaly biziňki ýaly bir gepleşik edip ýaşlar bilen bir ara gelip şuň ýaly geljekde öz etmeli planlary ýa hobileri diýdi. Şolar barada da hiç ýyly bir gepleşik ýok. Türkmenistanyň telewizionyasına seretseň diňe şu arkada şöhret bütün neme ähli zat şol bir yalan propaganda tarap urukdurlanma. Şoň üçin ýaşlarymyzyň beýnisinde ornaşan zat bine bir öýle bolmaly, öýlenmeli, biz eline bir puljagady bolmaly, işi bolmaly, maşynjagady bolmaly diýen düşünjeler bar da. O zatlarym Türkmenistan gaty bir baý döwlet şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň dili bilen aýdanda gaty baý döwlet. Emma bizim ýaşlarymyz näme üçin ýurtdan gaçmak isleýärler? Şo zatlaryň öňüne geçjek bolýan bir bizimki ýaly bir programmany alyp barýan başga bir neme ýok da Türkmenistanyň içinde hiç bir seretjegiň programma ýok. Şoň üçin gaty kyn ýagdaýda ýaşlarymyzyň geljegi, çuňkygyny, ertiri. Leyla hanım başyna elinizi galdyrdyňyz, hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Salam kardeşler, salam yurttaşlar.
Ajahan abla doğru aýtdyňyz. Bizäni ýaşlarymyz bilimsiz kalyp ýatyrgany bir tarap. İkincidenem yurtumuza näsi inançy kalmady. Bu döwlet degen zatymyza ýaşlarymyzy. Nöçün dese iş yok, okuş yok, bilim yok degendin mekteplerde diňe näni näsi süretleri bu arkada däp ýene şulany ýa Serdar Berdi Muhammedow däp diňe şulany süreti aljak bilimleri. Bu ýaşlarymyz sowuk getdi yurtumuzdan. Ana indi ýetişip ýatyrgan ýaşlarymyz yurtumuzy taşap çykyp kaçyp batyrlar. Orus etdep, ýenedan Türkiýe dep, başga yurtlara, Polşalara birsidem ilim alyn, ilimni izerleýin dep getýatyrganlary ýok. Diňe işlimiz, işlep pul kazanyp öýlenemiz degen fikir bilen getediler. Birsidem bir bilim alynda jeki ýok. Bilimni östirmäli bizäni. Näde? Taza Türkmenistanda Huda halasa bilimni östirmäli. Ýaşlarymyz gözüni açmaly. Bize bilimsiz kaldyk. Indi bizäni çagalarymız, bizäni ahtyklarymız bilimsiz kalmasyn. Kaçmaka yol bermeýik, yurtny taşap kaçmaka yol bermeli emasmiz. Bize taza Türkmenistanyny kurup okuşla, işle açıp bermelimiz. Aşyndy diýen düşünçe bar mende. Lekin şert şu. Zerür şu. Hazır ine 40 yaşına giýatır ýaşlarymız. Ne iş ba, ne okuş ba olara, ne öýlenmek ba. Öýlenip bilmediler. Indi şu öz yurtuna, näsine, gelecekine karamaka näsi yok şulany. Anondyň ihtiýary ýokmy, ihlasy ýok da yurtumuza karamaka şu çagalany. Nöçün dese gelecekini berbat etdiler bular. Bu Berdi Muhammedowla berbat etdi hayatyny, çagalarymyzy gelecekini. Şunuň üçin kızykşy ýok indi. Bilim alaman diýen kızykşy ýok. Şu çagalarymyzy indi bize taza Türkmenistanyny kurup berip, şulara bulany özlerinden tırışmaly, özlerinden gayret etmeli. Geleceki üçün. Gelecekini parlak etmek özlerini kolunda bolup turupdy hazır. Bizlerem yardımcı bolamız. Okuş açıp beremiz, iş açıp beremiz, başka yurtlarda okuymuz deseler şulara yol açıp beremiz. Lekin bizlerde ondiçi para alıp dirgizmek, ondi zat yok boladı. Para sara bolmaydı. Bilimli, akıllı neleni ekkelemiz, mugallimlerini, üniversitet damlalarını getiremiz. Başka yurtlardan. Ana olsun yaşlarımız yaxşı ne havas bilen qaraydı on boladılar. Özlerini gelecekine havas etedi on boladılar. Anışın diyetemiz. Ben şunu düşünüp oturupma. İnşin diyetip bize yol açmasak bolmayacak bu çağalarımız üçün. Çağalarımızı geleceki üçün. Bula kul bolup getip batır. Kulçuluknu davam ettirip batırlar. Şurada durduramız bulanı. Yeter artık. Yaşlarımız şuna ihlas bilen karasınlar. Havas bilen karasınlar. Gözünü açsınlar. Talep etsinler. Bizlere okuş gerek, iş gerek dep talep etsinler. Öýlenmeki gerek. 40 yaşından ötüp gitken bagalarımız var. Öýlenip bilmeyin. Şunu aýtyn dedim. Sağ bolun. Soň ýene söz alarman. Sağ ol Leyla hanım. Melike Moğlin başydyňysy söz bereli elinizi galdyrypsyňyz. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk Ayçahan hanım, kardeşler hemmeňize de. Bu tema gaty-gazakly näçe üstünde dursaň durabermeli, aýdylmaly zatlar ýaşlarymyz barada. Şu ýaňy Arslan Beýen berläk geçdi. Bizde şo pespäl bolmagy,
Ýaşuly özüňden ulylara syra hormat goýmaly, şolar näme diýse şonu diňlemeli, şolaň aýdany bolmaly diýen düşünje bar. Bu da köp zatlara, köp ýollarda eline urýa çağıramyň. Hoca maşgalaň içinde şonu ýaly terbiýelenip başlanan çağalar, onsoň mekdepde de molumy ursa da sesini çykarmaya, eskere gulluga git, eskere git ya, o taýda da eskerlikde de 2 ýylyň içinde çağalarymyzy urup, depip, invalid edip, ýa-da psihologiýasy bozuk ýagdaýda, ýa-da öl ýagdaýyna da gelýänlerimiz bar. Biziň ýaşlamyzyň gelejegi şu wagt seretsen gelecek görünen ok. Şoň üçin ýaşlamyda öz gelecekleri üçin köp hereketler etmeli. Täze Türkmenistanyň ana ideologiýalaryny çykyş edip aýdyp oturlar, şolary diňlemeli. Men şu taýda Arslan Bey'e söz bereli. Soň dowam edeýin. Bolýa, sag bol Melike mollym. Başlygyna Arslan Bey. Sağ olun. Açığa hanım. Sağ olun Marka hanım. O işlettim şu an biraz kısak. Sözü geçireniz için sağ olun. Ben şu yaşlara maslahat beresim geledi de şu bizim goýaran yanlışlıklarımız boldu durmuşumuzda. Bu yanlışlığımızdan nerede diýseniz yani biz kanunu öğrenmeyenimiz, konstitusiýa öğrenmeyenimiz hakkımızı talap etmegen bar elbette ama hakkımızı goramandırız. Yani şu bizim en ulu yanlışlığımız şu eken. Yani şu yanlışlığı siz gaýtalaman. Şoň üçin konstitusiýa öğrenin, kanunu öğrenin. Bu zatları internette bar. Yüklen, öğrenin ve düşünmedik yerinizi belki komentaryalarda sorasanız cevap berip geçeriz belki. Nemedim. Soraklarınıza cevap berip. Garaz diýjek olatanım men daşary ýurtda da mesela Türkiýede görýän ýaş olanlar, ýaş gyzlar şeýle bir baxtly gezip, ýani durmuş gurup, maşgalasy bilen bir şadýan olup aýlanyp ýaşap ýerlerde. Men olsa şolaryň işi ne diýen? Olaryň ýani etmeli işini, gara kirli işini öýüni men edýän olaryň boş wagty bolýar, olar gezip ýöreýär. Bir kitap okudylar, ýani bilim adamlaryny diňlediler. Men olsa şolaryň kirli işine demende. Şunun ýaly kemsinmeleri siz ýaşamaň diýdiler. Ýaşlar, gyzlar. Sebep yıl geçtikçe gaty erwet olup bir ýadyňdan çykmajak. Yıl geçtikçe de bir zoruňa gidedi de abid ne olady? Meniň nämem kem şu ýyllardan diýip bir öz özüňizlere şeýler bir nemeler geledi. Garaz diýerler hep ýaty ülümün çykadyn gijelerim bolady da. Şol kemsinmeleri siz ýaşamaň. Başka milletleriň ýa-da ýetimi boljak, men daşary ýurtda iş barmyş diýip daşary ýurtda höwes etmeň. O taýda size hiç kim öz ýurduňyzdaky ýaly size garamaýar. Ya eden işiniz hem öz ýurduňyza galmaýar. Başka bir milletiň ýurduna östiresiz de. Garaz şoň ýaly kemsinmeleri ýaşamaň. Şeýle bir neme bar da. Mesela ýaş wagtymız çakkandyrys, canlıdyrys, güçlüdürüz. Öýlenen wagtymız ýani alan gyzymyzy söýüp aldyk. Soň ýani ýurdumyzda hem döwlet sistema ýok, ýani adamyň aladasyny edýän sistema ýa bir işgär hiç kim ýok gepin kıskasy. Yıl geçtikçe sen ecizleýän, sonra ýani aýalyň gözüniň öňünde hem sen şeýle bir naçar erkek bolup görnesen de şu taýlary gaty erwet abid zat. Aýalyň diýär ki yaş wagtyň beýle däldiň, indi garran saýyn nabrut tersine sen aklyň, zehniň ösmeli. Ýerine sen beter ruhdan düşdüň, jahil oldun. Bu edermensizligiň nereden geldi diýip şunun ýaly soraklar geledi. Hamala bu edermensizligimiz, ýani başarjansızlygymız biziň özümizden ýalydyr, ýok. Hemmesi döwlet sistemamyz guruksuzlugyndan, biziň başymyzdaky oturanlar sömür oturanyndan hemme zat düzüklüdür biziň şu kemsinmemiz üçin. Şonuň ýaly kemsinmeleri ýaşamaň ýigitler, gyzlar. Ýurdumyzda, toprağımızda öz ýurdumuzy österelim diýjek bolýanda
Şonun üçin hem bu işler etmek için hem näme etmeli diýseňiz, siyasat, bilim, şu zatlary izi giderli, dowamly seredin, diňleň, özüňizi gelişdiriň, beýninizi östüriň. Bu zatlardan peýda bar. O siyasatmış diýip bu aňyrsyndan aýlanyp geçseňiz, siz dogulmaýankäňiz siziň öwünemeňizi, näli ýaşamaly, näme iş etjeňizi, nerede gulçuluk etmeli, bu zatlary çizip öňünden goýarlar. Siziň dogulmadyk çağlaryňyzy planlap goýarlar. Şonuň üçin siyasata goşulyň. Siyasat özü adı üstünde durmuşdur bu. Durmuşun yoludur diýmek bu gelende manysy. Siyasata goşulmyn ýöresek diýen soragam belkim gelendir aklynıza. Näme bolar diýseňiz, ene şünkü ýaly ýaşaýas. Şünkü ýaly daş döwremizi näile eneler bar, ýanky aýal doganlarymyz bar. Şular näile kösenip başga bir milletleriň öýünde gara hyzmat ededi, janym ýanady. Şunu ýaldyrmyş ýaşaýaňyz, siyasata goşulmasaňyz, ýa şu eden etdirliklere dur diýmeseňiz. Ýokardakiler bilen ýok diýjek bolýaňyzmy? Ýok, ýokardaky oturanlar ýa-ni men hekimet işgäri, hökümet işgäri diýenler bilmeýärdimi diýseňiz, olar gaty gowy bilip oturýarlar. Olaryň işi şu, sizi aldamakdyr, sizi geleceğinizi eliňizden almakdyr. Şonuň üçin siyasata goşulun. Siyasat bu sizin geleceğinizdir ýaşlar. Men şular bilen jemleýin, sag olun. Sağ ol Arslan Bey. Melike Moğlim başystyny ýanky dowam etip bilersiňiz ýanky pikirleriňizi. Men dowam edeýin. Indi men şunu ýaly diýjek bolýanlar. Biziň en atalarymyz ezip şu pesperligi jogap bermeliler, gaýtarmalylar, dil gaýtarmalylar diýip şunu ýaly ýarym ol edip ýetişdiren bolsa, bu çüýrük sistemada bizi dogry gul görnüşini ýasap çykarpdyr. Ile biz daşymyz adam ýöne içimizde hiç zat beynimizde bir işleyen nebe yok, akıl yok, akıp duran. Ine şeydip gul bolup biz neme geldik. Ine iş gözlegi bilen ýurtdaşyna geldik. Şu taýda bu döwletiň ýaşaýyşyny görüp şularyň kanunlaryny öwrenip näme üçin bu zatlar bizde ýokka diýen düşünje bizi şu taýlary getirdi-de. Hakyny talap etmegem teň dogry hakyň. O da seň hakyň, oňa hiç kim eliňe kakmany haky ýok. Indi biz şu günleri ýaşadyk. Ine Arslan Bey'e berlek geçdi. Biz ýerleriň kirli işlerini edip bokunumy çykap $300, $400 pul gazanýar. Ýzymyza uratýar, şolar iýsin işsin diýip. Olam diňe anjak iý biçmesini etýär, başga zadyna ýeten ok. Diýmek, bu gulçuluk däli näme? Ondan biziň çağalarymyz, ine men Türkmenistanyň içindäki ýaşlylar bilen gepleşýänler şeýle diýerler. Ilki eskerligi bitirmeli, ondan Türkiýe gitmeli, ondan şu taýda işläp, maşyna almaly, öý almaly, ondan soňra öýrenmeli diýen düşünje bar. Ine şu men öz ýurdumda mal boldum, ýurtdaşyna çykypam, gul bolup şu maşyn öý alanda öýrenende bitýämkä diýip düşünýär. Ine şu taýyk çendi işleýär beýneti ýaşlanmadan bizden üýtgäp öňe giden ok. Ine ýurtdaşyna çykanlar, okanlar ýurtdaşyna çykyp işleýärlenmeden azda kendine gözleri açylýar. Ine Arslan Bey gaty gowy düşünürdi. Biziň çağalarymyzyň geleceği gömük baran yerine taýak, baran yerine baskı, bu çağalar bizim geleceğimiz, biz özümüz iman şolary iýdirmeli. Biz bir zatlarda özümüzi eksik etmeli, onu çağalarymyzy eksik etmeliler. Şu günü görünmeýäniň ertirem ýokdur. Çağalarymyzyň geleceginden gaty ine beýinçilik bolmaly. Biz bärde hi bilen wagtymyzy geçirmeliler. Diňe olan garny doýmak bilen çağa ýetişmeýär. Beýnisi ösenok, olar bilim almaly. Türkmenistana berilýän bilim nä derejede bilim ol. Ene bizem şu taýda bilim alan ýokary okuw jaýyny gutaranyny näme kellämizi işleýän biziň.
Biz çağıramızda özümüz nähilek olanan bolsak oğran bizim döwrümüz geçti. Ýöne çağıramız üçin elimizde barını etmeli, çağıramızın geleceğine başkalara iýdirmeliler. Ors gelip bizim nebit gadymyzy sömürsün, çağıramızı bilimsiz goýsun, jahil goýsun. Aňyrdaky 4-5 tane poçunyň nemelerem götürüp berenlerem ezmäne kömek etsin, türmeler açsın. Şu taýda ine nähil her ädimde universitetler bar. Daşyndan taýinlanar ýaly okuw ýerleri bar. Ine şu taýdyň ýaşlaryna doğrudan höwes etken meňem çağıram şey dip okasady da dip. Bilime gatygo üns berilýär, bilim almaga mümkinçiligi bar çağılaryň. Hemem hiç gelene bizdäki ýalak para zat berilenok. Biz para berýär, $10,000 näçe dollar bolsa berýärse ýöne bilim alamdyk. Biz diňe şu sistema bloklaýar. Ine şular aýdaýdyym, çağalarymyzam, ýaşlarymyz ine şu täze jumhuriýet tiziň üçin gurulýar. Tizem biziň ýaly ýurtdaşyna ýa ýurduň içinde bolsa da biriniň öýüni süpürüp, biriniň götüni süpürüp pul alman gelecegiňiz ýok. Şoň üçin hem internetlere mümkin kadar girin, geleceğiniz üçin näme hüner isleýäňiz, ana şu zatlar internetde girin, araşdyryň we biziň täze jumhuriýetim azyjyk nemesini destek bolun. Ne şu edilýän gepleşikleri kesip biz paýlaşýar, şolary alyňda paýlaşyň, beýleki ýaşlaram görsün. Täze jumhuriýetiň size nämeler berjek bolýandygyny düşünün. Düşünmeseňiz duran ýeriňizde durarsyňyz. Siýasat dipine gorkmaly däl. Biziň ýaşaýyşymyz, biz dowlamyzda ýem siýasatyň içine dowulýar. Ölemizde de şeýle. Şoň üçin şeýle öz bilimini hiç olmanda täze jumhuriýet baradaky düşünjäňizi giňeldiň. Galan zatlara bilen nesip bolsa biz baramyzsoň täze jumhuriýet bir gurulansoň. Ökde molumlar ýurtdaşyndan hem bolsa getirip ine okutmaly, bilimletmeli, saglyk sektoruna hemme taraplaryň terediljekdir. Şu edilýän aladalan hemmesi ählisi siziň üçin edilýär ýaşlar. Ine şu taýda da ýaşlar ýurtdaşynda işläp berenler amma hyzmat etip men $300 alýan, men $500 alýan diýip begesip ýörsiňiz. Ýöne şol dollar alyp hyzmat etýäňiz ömrüňiz hem geçip barýar. Siziň aňardyňyz bar ýa-da siz gidip şo taýda öýrenmeli, nesil öňlermeli. Sizden öňen nesil ýene de gelip bir Türkiýe gelmelimi ýa Russiýa gidip borsaň özüňiz şo ýok, orsaň hyzmatyny etmelimi? Biziň ýaşlarymyz her ýerde harjanyp görseňiz ýaşlar, şu taýda organlar alınıp, ölüleri, deňizlere oklanan ýaşlar urulup, öldürilip ýok, ady ýitip gidenler emma ýa içki bilen zäherlendirilip, ýörüýte öldürilen ýaşlanmaz emma. Şu çüýrük sistema hüjümi bize dälle size edip otur ýaşlar, ana şoňa düşünüň. Sizi palat yatıran ýalak yatyryp ýörler. Orsetde iş var diýip Russiýa söwüşe Ukraina garşy uruşyň içine goýberip oturlar. Şu zatlara gözüňizi açyň, terediň. Gelecekde bu watan sizinki, bu topraklar sizinki. Siz eýe çykmaly, sizden öňen nesilleri goramak üçin hem siz taýin bolmaly. Bilgiňizi artdyrmaly, düşünjäňizi artdyrmaly. Şu zatlara aýdaýyn, şu watlykça bolýar, sag bolun. Sağ ol Melikim oğlum. Katı doğru hakiki zatları bellek geçtiňiz. Melikim oğlum, hemäňizem katı doğru zatlar bellek geçtiňiz. Bilim ýaşlary has ilerik alkyjak bilim de bilim bolmadyk ýerde, internet bolmadyk ýerde hiç bir iş öňe gitmeli däl. Şoň üçin bilim esas mesele bolup durýar şu ýerde. Ýaşlarymyzam dine ýurtdaşyna gitmeli diýilen düşünjeden el çekmeli. Bugünden başlapda sebäbi ýaşlar Türkmenistany ilerik alkyjak biziň ýaşlarymyz bolup durýar şu gün. Olaram näme ýurtdaşyna şu ölüp ýok bolup gitmeli diýilen düşünjeden has uzakda durmalymy diýip düşünýän men şu ýerde. Bahar hanym başladyna.
bizim var yaşlarımızın gözünü açıp neme hem de öğrenip hakkımı talep edeyim, yurt dışına gidip kul olmayın diyen düşünce bolmandan soň her kimde okuw muhtarayın, kulluğu muhtarayın, sonra da Türkiye'ye gideyin, Rusya'ya gideyin diyen sebep bilen namus şon ýalak bir ezip edip yetiştirilen soň misal üçin men çağalarym şu bir ezik hayatda yaşanda durmuşda. Nähilneme yol yörelgäni bilen aýdy otursaňam şoňa kellesken bir ýetişen ya şonu men edeyin diyen bir özünü beren aklarda. Şoň üçin her kim yurtdaşyna çıkmak bilen o yurtdaşyna çıkmak ne haçana çelle boljak. Sen 5 ýyl işte 10 ýyl işte sen ýene de gelip ýaşajak ýerin şol Türkmenistan halçykly ýollar, bilim ýok, sana hiç ýyly näme kadyr gymmatyň ýok. Türkmenistan'ın içinden kemiğine ýaly bir bilimli çağlar, ýaşlar yetişmeli. Her kim beýle diýse, men ogluma aýdymsa, aýdypdyr gyzymyň ýanyna. Her ay ejem bu bulaýan pul bererim-ka, iş ýok. Her kargo gel Türkden sana pul geldi diýende men ýeriň aşağı bilen baryp alýan şoň diýerde ýer ýarylsa men girsem diýen men erkek ejeme bakmaly. Ejem Türkiye'de oturup bir karrynyň aňyrdasyny çekip bizi bakýar. Birem üstesine de kesel derman bilen ýaşapýar. Men şoňa namus edýän. Men Rusya'ya gidecek diýipdir. Yalvarıp näçe ýalvaran ganama? Men bärde ol aňyrda o ikisimiň aňyrsynda näçe ýalvaran ganama bolýar diýe. Men oğlum Özbekistan'a geçecek diýdi da bilemem. Men ýöne ananamam. Özbek'e gideceğini var ya. Şu Rusya'ya gidendir diýip düşünýär şugun. Bilmem näçede ya indüçýemi ya üstüme emosyonam ýapyp goýdy. Men telefonu açandan öňünçe ýalbarýan, soň ağlap ýalbarýan. O zaman bizan bolundur da bendenem. Türkmenistan'ın ýagdaýy şeýle. Ile şular ýaly duruma gelmezlik üçin ýaşlar hökümet internette YouTube'a açmaly, açtırmasa da açmaly. Sen telefon hemme zaten telefondan öwrenýär. Mektepde sana öwredilen zat ýok. Her bir döwletiň nemesini bilim neme okuwlaryny zadyny alyp diňeşdirip görmeli Türkmenistan bilen näýiler. Ýaşlar näýle ýetişdirilýär? Bizim häzirki ýaşlarymyzyň oturşy ýaman ýalňyş. Men agtygym okuw gitmeli wagtynda giripdir da ejesini aýdymyşyna taýga bilen ýaşyl köýne görüp ejes şu bar ýa şu köýne görüp hiç okuw gidersiň gelmeýär diýemşin. Ýoksa okuw bilmiýär bar ýa. Molim yüzüne bakıp oturup yüzüne gaýtyp gelýär, öwrenýän zatlar ýok. Häzirde Türkiýe okuwçylary bilen bizim Türkmenistan okuwçysyny bir ýerde goýsaň bizimkiler o bularyň sadikdäki çağalary ýaly bolar. Şonça da bilim bolmaz. Üniversiteden bir oğlan şu yerde 40'lar ýylynda üniversitede okuw girdi. 2 ýyl klasyndan galdy. Hat kurs bilen başladı. Nolawy sıfır neme bilen başladı. 2 ýyl oturdy. Ondan soň o zaman birinji kursa geçdi. Diýje gündüz okap. Soň aýdyra biz duruşdyk, oturşdyk. Arkadaşymyň nemesi ol. Ağasynyň oğlu da. Yok da biz Türkmenistan'ı Üniversitede Türkmenistan'ı okuyor kendi okuw bäri gelip gördüm ben. Bäri gelip göz açyp öwrenip gör. Bizim Türkmenistan'ım şundan hem ýetişip bolmaly diýsem aýdy ýok ol diýe arzu bolup galar diýe. Bizim Türkmenistan hiç bir zaman bular ýaly bolmaz diýe. Umyt ýok da. Umytsiz bolmaly da, umytly bolmaly, etjek bolup çalışmaly. Men diýjeklerim şundan bar. Men öz oğlumdan misal alýanda, gitti bir ýere gitti bilmeýän-de. Telefonum açan atmaga. Namus edýär. İşlemege iş ýok. Şon ýalak bolup bara. Ýere bakyp oýlanyp gezmeli däl.
Telefonu alın elinize, YouTube yükle. Yüklemeli değilse de yükler telefon sizinki. Öğrenin her zatı. Her devleti alıp dengestirip görün şoları. Nemen yurdun geleceği yaşlar. Karnına var. Oturur siyasete koşulma, sen gepleme. Bizim şeydi bu hale geldik. Yani ben hazır ittenen bir gün geçiyor, bizdenen bir gün geçiyor. Onların beynin içi dolu. Bir iş nahar edersen kuyunda yokmaz. Özün içi yok adamın yanında eziksin sen. Ezilip duruyorsun. Son yaşlıların bu yağdaya gelmez yani biliminizi bu işlendirin. Gözünüzü açın. O başınızdaki eneniz, atağınıza ya prezident, ya bir zat onları dayansan siz var balıkta bakıyorsunuz. Namaz okusan hep de öz özünden bolup gidiyor. Namaz getirsen kapıyını koymuyor. Ben gecem ömür boyu 80 yaşında öldü. 80 yaşında çeli 70 yıl namaz okandır şu. Çağırlarından beri. Hiç yüküden zatı yok. Demek namaz bir vakit getirip vermeyene kadar özün unutulmalı. Yaşlarımıza ben şunu maslahat veriyen. Enesin atasın vermedik maslahatını men veriyen. Şu bilime, telefona, YouTube yüklesinler, her zaten öğrensinler. Türkmenistan'ımızı yaşlar diketmeli. Alıp varmalı sonuna. Sağ olun. Sağ ol Bahar Hanım, katı doğru. Bahar Hanım dine sen oğulcuğun değil de şu ähli yaş oğlanların beynisinde yüreğine dine taşar yurda çıkmalı, bir manat pul kazanmalı, öýlenmeli, maşinjaz, öýjaz edinmeli, şonu alıp pikirler bilen yaşaýar Hemen şunu özümün oğlumdan misal alıp verdim da her kim şonu yalı. Arslan Bey'e söz verelim. Başdyna, Arslan Bey başdyna. Sağ olun kardeşler. Benim şu geçen seferim Bahar Hanım aramızda da açtınız da oğlum şu zatlara namus ederdi zat deyip şu an aydıp verdiniz hazırım. Şimdi o doğru namus ederdi erkek adam. Ama şu erkek adamlara belki ildeşlere de hem Bahar Hanım sizin oğlunuza da eşten olsa ya dinle oturan olsa Ayşe Çekolen'de gitmeyin dışarı yurtta. Bu hazırki yankı dışarı yurdun $300 kazanmadım ya pulum yok deyip özünüzü namus oturandırınız. Bu doğru zat namus ettiredi. Ama hazır o yankı namusun üstüne yanlışıp hareket etmeyin. Gaytam hazır etmeye iş yok mu? O öyünüzde oturun kitap okan, bir kompütürü öğrenin ya programı öğrenin, yeni bir zat öğrenin, garaz özünüzü geliştirin ki teze Türkmenistan'a baran vaktimiz iş yerleri adam yetişmeyer deyip sapara her gece aydadı. Bilimli hünermen yetişmedi. Şu hünerleri bir öğrenin. Hazırdan şu vaktan başlan ki biz teze Türkmenistan'a baran vaktimiz kurup yankı tayarlığınızı şu yerde gören tayarlığınızı şu yerde ulanın diyecek olan da hazır gidip 10 yıl ve o $1000'dan aylık alanınızda hem hiç sat bolmaydı $1000. Siz belki yani 15 günde $1000 tapasız Türkmenistan'da da nereden bileyim misal için ayda Türkmen'de $1000 deyip. O hiç sat oladı gepin kıskası o pullar. Öz yurdunuzda yankı biliminizi tayarlanıp östürüp yetişip garaz tayarlanıp oturun diyecek olan da hem Bahar Hanım'ın oğlu dinleyen olsa hayış gitmeyin. Ve beyleki gidecek oturan şunu yalı erkek ildeşlerimiz kızlar size de hayış gitmeyin dışarı tapeyde yok. Yani biz gidip sağlığımızı yitirdik. Sağlıktan beterem maşkalamızdan hem gönlümüz soğadı. Garaz hem mezat ziyanda olduk. Benim açacaklarım şundan ibaret sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Hakiki vatandaşlar hemmemizin fikirlerimiz yankı yine gelip tirgiye da şu Türkmenistan'da bir sistemanın yokluğunun sebebi şu ýagdaýlara gelip yetdi de yaşlarımızı şu ýagdaýa getirdi. Yaşlarımız dine yaşlarımız değil, Türkmenistan'ın içinde yaşayan bütün bir näçe neme bar bolsa, ýaşaýjy bar bolsa, şolaryň pikiri yüreğindäki, beynisindäki ähli zat dine bir 5 manatçyk pul kazanmaly, şuň garnymyzy doýurmaly, şuň
ertir biz öýlenmeli, öýjat edilmeli, şol ýaly pikirler bilen ýaşaýan watandaşlar. Bu näme diýmek? Bu da Türkmenistanda sistemanyň ýoklugy. Sistema ýok bolan üçin şeýle ýagdaýlar ortaga çykyp, iň soňky bir kyn ýagdaýa gelip ýetdi-de. Melike Mollem başlygyna. Ayzahan hanım ine şu ýanky sanak geçenleriň sebäbi jahillik, düýbüne jahillik getir, bilimsizlik getir. Türkmen ýaşlaryna da bizdäki ýaly özümizden mysal alýan. Öý edilmeli, öýlenmeli, çağa öndürmeli, ondan olara medil özüň ýaly diýip ýetişdirmeli. Ine atam şeýdi beýredik, bazı Türkmenler şey diýilýär. Olam biz şey diýip ýetişdirdik ýaşlanmady, olaram gelecekde şey diýip ýetişdirir. Eger olam nesip edäýse. Sebäbi ýurt elden gitdi. Bilim hiç hilede ösüş yok bilimde. Ne sağlıkta var bir ilerleme. Hiç tat yok. Biz pul veriyaz, derdimize şifa tapamızok. Pul verip giriyaz, oku, bilim edinemizok. Ondan bu körlükten bu niyilik getiriyor, yine de cahilliğe getiriyor. Hatta yine internetlerim kapatıyorlar, yani studentlardan yörüte dil hatalyalar. Men internete girecek gel, men siyasata koşulacak gel. Ne için? Şolar ösmesin, bir zatlar öwrenäýmesin, men garşyma çykaýmasyn, men garşyma gidäýmesin, hakkyn hukukyn talap etme öwrenäýmesin, men gorkuwa. Onem üçin biz hökümet dogurmandyra. Ya hökümet diýen şo kawyçkan içindekiler doguranaga biziň çagalanmady. Näme üçin olardan dil katalmaly? Näme üçin olar internete girmeli, biziň çagalanmaz, onuň diýen edip. Näme üçin iş yok, okul yok, ondan çağalar işsiz, näsin ýaşlaň? Şeýle getiripdirler da şu panýaça çağalar, ýaşlar diýinne. Her kim ýaşlylara indi jahil bolan ýaşlanmadan şonýary. Diňe iýjek çöreňi tapmaly, bir ýerden 5 manat gazanmaly, ine Bahar hanım nam setdiýär diýen oğlum hakly. Nam setdiýändir şu ýaşda ejesi ýurtdaşynda işläp ber, ol ýaş, güýçli, kuwatly ýigit şo taýda ýurtda iş bolsa işlemezmi? He? Ejesini berer pul. Ejendan sen şo taýda özüňe gowy seret saglygyna seretdir gaýta ýurtdaşyna gitsin. Men şu taýda iýjek çöregim tapýan diýmezmi? Ya şo taýda iş bolsa Bahar hanım şu wagt altyk menem şeýle altyklamaza gowup oturýardyk. Ýörüte işsizlik çykardylar. Emeli işsizlik getirdiler yurdun içine, ýaşlar ýurtdaşyna gitsin. Türkiýede söwüş ýok, uruş ýok. Russiýa gidenlere uruş uğratýarlar Ukraina garşylygyna. Berde uruşmamy? Uruş ýok, näme üçin türkmen ýaşlary ölýär derdi? Öldürilýär çünkü. Öldürilýär, ýörüte şo taýdan emir gelýär. Türkmenleri näme edibilersiň diýenýär. Hakyky diýenýärler, şol emir gelýär. Şoň üçin türkmenmisen seni her ýerde harjap bilýärler. Organlaryňa malarlar, brokoda tapşyryrlar, deňize de oklarlar, isleýän ýerine ormanlyga da zyňarlar. Başga milletlerden eşitdikmi şonu ýaly? Özbegistanyň bir gyz öldürildi. Şonu Özbegistanyň prezidenti iýdäp berdi. Bilemok soňuça ulaşdymy ýokmy, ýöne iyi dedi. Yalandan iýdänem bolsa iyi dedi. Bizde müňlerçe türkmen ölüp ýatyr, ýaşlanmaz özüm kilen. Ýekeci adam iyi dedimi? Hatta en atalardan hem ık çykmady. O bir doğruňyzda azabyny çekeňiz ýokmy eneler? Ya guwanmadyňyzmy oğlum molly, gyýrym molly diýip şo çaga guwanmadyňyzmy hiç? Ya bir uykusuz galan gijeleňiz ýokmudy? Emdirmediňizmi, ak tüýdüňizi bereňizde mekir bermediňizmi çağalaryňyza? Çağalamaz üçin işläp ýaşaýan olsak şu hayatda ayakta durýan olsak çağalamaz üçin dur. Ozan çağandan önemli bir zat barmy şu hayatda? Şo çağanam ýaşatjak bolsam toprak gerekmi, watanyň gerek? Şu iki zada hökman eýe çykaýmaly, kellesi işleýän juda orsun mal etmedi nemeler bolsa baran
bolmasa. Baran neydiler bir de. Yine tupitse baran edip koydular. Biz öz çağalamız için ses çıkarıp bilemiz ok. Yine Aycahan Hanım, Bahar Hanım size şutayda o nemeden peydalanıp size köp sağ olsun diye aytyan. Yine siz hakiki yine oğlun için, Bahar Hanım'ın yegen için kän çıkışlar ettiniz, dile getirdiniz. Bir ne Türkmen enelere görüldü. Şular ýaly ene bolmaly. Sen çağam, sen öz janyň oğuram. Şu okun öňüne özüň oklaýana çağam gutur. Çağan üçin gerek bolsa garşyňdakyny iý. Ýaşlamydyň gelejegi orum biz en atalar, koslarlar, ýakynlar bolup şolaryň arkasynda durmasak. Al näme sen çeýtdi? Ya ýekeje çağasy Russiýada Ukraina urşuny ölüpdir. Men oň adyny tutasym gelen ok, ýok adyny tutma görüm, habarlara goýma görüm. Onu diýmek sen özüňi süýüp ýaşaýar ekeningde. Sen çağan üçin gelmäsiň de ýurtdaşyna. Men bir gowy ýaşaýyn, çağam, oglum näme bolsa şo bolsun diýip gelen ene oýanda sen. Gorgaýlar, şaýda men goýaýyn. Sağ ol Melikim oğlum. Türkmenin bir nemesi var da, yankı geçirip ýa-da bir temaň esasy manysyna ýetjek bolup, köp dowamyny seretip bilmeýärler da. Şoň üçin biz gysgarap tutalyň diýip nemetdik. Ýöne onda da öz pikirlerimizi aýtyp bilersiz, ýene iki bölersiz bolmasa bu meseleni bu guturjak däl. Leyla hanym siz gysgaçyp tutarsyňyz da, mümkin bolduça. Başdan. Bolar şag bolun. Men Türkmenistan halkymyzy, yurtdaşlarymyzy, ata-enelerini, çağalaryna yüzlenjek bolaman da. Ümidiňizi üzmeňle. Yurtumuz inşallah diklenedi. Ýyglamagan balaga emjek ýok. Hakkıňyzy talep etiňle. Kaýda kanunyny örgeniňle. Hakkıňyzy talep etmekni örgeniňle. Enelerem ina başka yurtlara gitdiler, ene atalary çağala meýirsiz bolup galýatyr. Şunuň üçin bizäni çağalarymyzam öz çağalaryna gelejekine meýirsiz bolup kalmasyn dep özleriňizi hak hukukuňyzy talep etiňle. Pitiçki içindeki behurmat nämizden, prezidentimizden talep etiňle. Gelejekiniz parlak bolady. Öz gelejekiňize özleriňiz ümit bilen, ýaxşy niyet bilen karaňla. Özleriňizi koluňyzda. Gelejekinizi diklemek. Taza Türkmenistan'ı kurup, taza cumhuriyet kurup bize çağalarımızı gelejekini diklemelimiz en atala. Şuna tırışmalımız. Ümit bilen, niyetinizi ýaxşy etip, ümit bilen karaňla. Lekin hazır ine çağalarımızdan meýir şakavet kalmaýatyr. Meýir ýok. Köp bagala 18 ýyldan beri yürgen en atala ba Türkiýede. Şulany hiç bagaları en atasyny boýuny bilmeýdämiş. Ana. Bir ayal kızımızdan näsi çağasyny 2 ýaşynda taşak gelgen, şunu çağasy soragan, meni enemni boýu niçik dep, niçik symmatlymy, niçik adam özü dep, inişin dep çağala en atasyny boýuny bestini bilmeýär oturganlar ba. Danymydy onlar ba. Şundi bolup kalmaňla, bizäni kulçulukymyz dowam etmesin. Bilim izleňle. Kulçulukny izlemeňle. Başka yurtlara getip, öz yurtumuzda bilimli bolasla, hak hukukuňyzy talep etiňle. Bolat sag bolun şerde kıskarak nätim men. Sag bolun şerde. Sağ olun Leyla hanım, sağ olun. Ne vatandaşlar şu esasy bizim aýtjak bolan zadymyz, şu vatandaşlara düşündirmek isleyen zadymyz bizim şu Türkmenistanda bir sistemanyň ýoklugy. Hiç bir sistemanyň işlemeýändigini biz aýtmak isleýäs şu ýerden. Sebäbi bir sistema işleýän bolanyna
Türkmenin beýdip ýaşlary ýurtdaşyna gitmek islemezdiler. Öz ýurduna bilim almak isterdiler. Bilime hiç ýyly ýatyrym yapylmaýar ýa-da bilimi has bir ýokary derejelere çykarmak diýilen düşünje ýok. Sebäbi bu da näme? Türkmenistanda bir sistemanyň ýoklugy, reformanyň edilmänligi. Bu çüýrük sistema ortadan şunyň özüne aýryljak, ertir täze bir sistema ortaga geljek da. Şoň üçin şu ýaşlarymyza en esasy birinji mesele bize bilime beriljek. Bilim bolan ýerde hemme taraplaryň ösüşem öňe gitmeli, ileri gitmeli. Bilim bolan ýerde ähli zat öz-özünden ýerine oturdulmaly da. Sistemada hemme zat bilim bilen bagly. Bilim bolmadyk ýerde hiç bir iş öňe gitmeli däl, watandaşlar. Şunyna biziň ýaşlarymyzyň pikiri dine pul gazanmak ýa-da iý biçip neme gün jagadymy dolamak diýilen düşünjeden el çekmeli. Sebäbi ýaşlarymyz ertir watany alyp gitmeli ileri. Hasta östürmeli ýaşlarymyz bolup durýar şu ýerde. Olar näme etmeli? Olar bir ösüşüň, açyşyň üstünde işlemeli. Şoňa ähli düşünjesini şoňa sarp etmeli. O ýurtdaşyna gidip ölmeli diýilen zat ýok. Beýle bir kanunum ýok, kada da ýok, hukukam ýok. Türkmenistan vatandaşlaryna biz şunu ýene de düşündireli diýip şunu siziň bilen bir ara geldik vatandaşlar. Geljekki gepleşiklerimize ýene de dowam ederiz bu meseleni. Bir temany alanynda şol tema gaty uzolup gidip otyr da dynjyrlama bir uzun bir zatlar öňe gelip gidip otyr. Şoň üçin bir 60 minut, 50 minutyň içinde bu zatlary watandaşlarymyza düşündirmek gaty kyn. Muka diýip düşünýän watandaşlar ýene de geljekki gepleşiklerimize görüşýänçe hoş sag bolun. Gelip beren gyzykly öz pikirleriňizi watandaşlarymyza ýetireňiz üçin, paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun watandaşlar. Siziň hem ähli ýaşlarymyzy ýene de bir gedek ýüzlenýän şu ýerde. Şu gepleşigimiziň aşagyna öz pikirleriňizi, duýgularyňyzy, geljekki planlaryňyzy ýazmaňyzy ýene bir gedek ýatla diýeriz watandaşlar. Hoş sag bolun. Gelip beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin. Sag bolun. Sizem sağ olun. Vatandaşlar dinläniniz üçin sizem sağ olun. İçinden bir akyl aljak bolarsyňyz. Bolady, sag bolun. Jana efirimize çakyrganyňyz üçin.